mehriban doganlar, edildiler, qadardan tomaşaçylar, hereket atly Birleşen Türkmen Opozisiya güýçleriniň informasiýon görüşdäki Türkmenim kanalynyň nowatdaky gepleşigine başlaýar. Mehriban doganlar, bir illeşimizden, tomaşaçymyzdan hat gelip bolşdy. Şol haty şugun siziň dikkatiňize ýetirýär. Bilişiňiz ýaly Türkmenim kanalyny ogul biz Türkmenistandaky prokurorluň guramaçylykly jenaýatlar bilen baglanyşykly Türkmenistanyň içinden ýurdun içinden gelip bolşan maglumatlary siziň dikkatiňize ýetiripdik. Bugün bolsa Aşgabatdaky polisiýa işgärleriniň beýleki welayatlardan paýtagta gelýän watandaşlaryna garşy edýän adam hukuklaryny basgylayan şeýledi. Şol wagtyň özünde guramaçylykly jenaýat hataplanýan hereketleri bilen malaşykly berilýän maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Aşgabat şäherine polisiýa işgärleri welayatdan gelýän adamlary we ýaş oglanlary ýörelýän ýoluň gyrasynda ýa-da duralgalarda görenme ýagdaýyna ýa-da haýsam bolsa bir ýerden başga bir welayatdan gelen bir raýat ýörep barýanyny görüp, bulary polisiýa işgärleri, Aşgabatyň polisiýa işgärleri şahsy awtogulagyna mindirip, propiskaňyz ýok, pasportyňyz ýok, gedelenç ruhsatnamaňyz ýok. Ýagny haýsam bolsa islenlik bir welayatdan Aşgabada gelmek üçin diýmek gedelenç ruhsatnamasy gerek. Ýagny Türkmenistanyň raýatlary öz paýtagtyna gelmek üçin seýahat ruhsatnamasy gerek. Bu adam hukuklaryna garşy, bu Türkmenistanyň baş kanunyna garşy hereket azatlygyny daşary urda çykýanlary çäklendirip etçeňiz etdiňiz, indi ýurdun içinde raýatlary öz gününe goýuň da bara. İstenlik raýatyň öz ýurdunyň paýtagtyna hiç şeýle ruhsatnamasyz, ruhsatsız gelip görmäge, işlemäge, ýaşamaga haky bar. Gedelenç ruhsatnamaňyz ýok diýip polisiýa alyp gitjekdigini aýdyp gorkudyp 100 manat para peşkeş pul alýar. Aşgabada welayatdan gelen myhmanlar daşary çykman gorkup gelen ýerlerine oturýarlar. Çıkaýsak polisiýa alyp gidýär. Ýazgyda Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy dällip alyp gidýärler. Hiç il bahana tapmasalar, Aşgabatyň polisiýa işgärlerinden näme üçin beýdýäňiz diýip soralan mahaly, ardyňy nire aýtsaň aý, biz günne 1000 manat para etmesek, biz günne 1000 manat para peşkeş ýygnap etmesek, bize aýlyk berenok diýerler. Diýmek, biz şu wagtda ýörüýte aşagyna çykyp tap gelýär. Türkmenistanda ýekeci düzgün bar. Türkmenistanyň konstitusiýasy korrupsiýa, paraxorluk görýär. Başga hiç zat ýörenok Türkmenistanda diýip. Inha şoňam aýdyň subutnamalarynyň biri Aşgabatdaky polisiýa işgärleri günne 1000 manat eltip bermese hojaýynlaryna şolara aýlyk berilenok diýip polisiýa işgärleriniň özü şunu aýdýar raýatlara. Raýatlar näme üçin bu adamlary beýleki welayatdan gelenleri tutup olardan pul alýaňyz, şolardan pul aljak bolup, şolary sagjak bolup, ütçek, ýoljak bolup şeýdýäňiz diýilende näme şolary jogap berýärler. Biz günne 1000 manat etmesek, bize aýlyk görenoklar diýerler. Ýollarda geçelge çydyklary bolan yerden geçmeýän, başga bir yerden geçenleri bolsa, gyýnap we wagtyny alyp, soňam 50 manat jerime salýarlar. Emma polisiýa işgärleriniň özü ýoluň istenlik ýerinden geçýärler. Ýörüýte piýada geçilýän çydykly yer bolsun bolmasyn özleri aňsatlyk bilen düzgünü bozup bilýärler. Näme üçin beýdäňiz? Size bozup ýörsiňiz.
vatandaşa da bolanok diýäňiz. Diýip soralanna polisiýa işgärleri sen näme döwlete garşy gelýärmi diýerler. Ýagny polisiýaň kanuny, düzgünü, adam hukuklaryny bozýanyny aýdyp ýatladan wagty polisiýa raýatlara şeýle jogap berýär. Siz döwlete garşy gelýäňizmi? diýerler. Polisiýanyň ýol gözüçülük gulluklarına awtogulugy saklanýan kim bolsa bolaýsyn 100 manat berip gitjekdigini aýdýarlar. Ýagny haýtam bolsa bir welaýatdan Aşgabatda baran wagty hökmany suratda ýol polisleri seni saklap 100 manatyny alýarlar. İstesen islemesen 100 manat beräýmeli. 100 manat bermek islemeýänleri ýa-da 100 manada güýji bolmaýanlary hökman sizin bilen baglanşykly bir düşünürüş ýazars, akt tutars. Hökman bir sizin bir kemçiligiňizi tapar, size günah ýükler, sizi helak eder diýip haýwa tatyp şolary 100 manat bir yerden eýdip tapyp para bermäge de mejbur edýärler. Aşgabatyň ýol polisiýa gullugynyň işgärleri, başga welaýatdan ulagly gelen adamlara. Aşgabat şäheriniň Büzmeýin etrap polisiýa bölüminde işleýän Mülkaman Nurgulyjew telefony 99 365 09 06 09 99 365 09 06 09 Şamra telefony 99 365 71 64 32 99 365 71 64 32 we Aşgabat şäheriniň polisiýa bölüminde işleýän Perkat Mehmetgeliýew telefony 99 365 70 04 09 99 365 70 04 09 beýleki telefony 99 365 361 58 22 64 99 365 361 58 22 64 Şular ýagny Aşgabat şäheriniň Büzmeýin etrap polisiýa bölüminde işleýän Mülkaman Nurgulyjew Şamrat we Aşgabat şäheriniň polisiýa bölüminde işleýän Perkat Mehmetgeliýew daglar öz aralaryna dilluşukly hereket edýänliginden, ýagny şu guramaçylykly, parakorluk, korrupsiýa jenaýatyny ýöredýänliklerinden prokuraturanyň başlygy Oraz Golbaýew hem habardar. Ýagny şu guramaçylykly, parakorluk, korrupsiýa jenaýatyndan ýanky 3 adamyň ýol başlygyna gurnalýan, ýöredilip durulan şu parakorluk, korrupsiýa guramaçylykly jenaýatynyň bolup duranyndan prokuraturanyň başlygy Oraz Golbaýew hem dolu habary bar. Ödem şunu gaty gowulýar şu ýagdaý diýip ýazýar. Tomaşaçymyz illeşimi. Bu işgärleriň öz ulanýan ýa-da öz aýdanyny edýän öz ogurluk topary bar. Diňe polisiýa işgärleri bular ýalyk adamlary talanok. Ýankylan guramaçylykly jenaýat ogurluk topary bar. Ýagny öz ogurlary bar. Bu ogurluk edýän topar günnüýleri görünmeýär. Diňe gijeleri daşary çykýar. Mülkamanyň aýdyşy ýaly nirede kimin dükanyny ýa-da iş ýerine ogurlanjak zat bolsa, mülkaman bulara aýdýar. Şolara plan ýerine plan zatba ogurlar ýaly diýip şol razvedka edip maglumatlary berýär öňünden. Ogurluk bolan talanan ýeriň eýeleri polisiýa baryp arz etseler, ýene garşysynda mülkamany görýärler. Mülkamandan baryp ogurluk barada sorasalar, ol oguryny gözleýänliklerini aýdyp, gymmat bahaly zatyň eýelerini öýlaryna urutup goýberýär. Ol oguryny gözleýänligini aýdyp, emma ol ogurlugy kimin edenligini we ol ýerden näçe pul gazanylandygyny
özü gogulye. Sebäbi bulan özleri şu guramaçylykly jenayet toparynyň guramaçylary, yol başçylary, alyp barjylary, şolara maglumat berýän esasy öň başçylar. Prokuraturanın başçylygyna näçe bermeliligini we Ferhat Mehmetgelliýew Şamrat näçe berilenligini hasaplap şunun ýaly işleri edip we şu neçenli şu guramaçylykly jenayetlerini dowam etdirip gelýärler. Aşgabatda halkymyz adalaty gözläp polisiýa we prokuratura barýarlar. Emma polisiýada we prokuraturada bolýan zatlary bilmeýärler. Ýagny watandaşlar bu hakikatlary prokuraturanın, polisiýanyň işgärleriniň hut öz gurnaýançylary ýaly owurluklaryny, talaňçylyklaryny bilmän soň olar polisiýa we prokuratura ýüz tutýarlar. Ýöne şu talaňçylyklary, owurluklary etdirýänler, gurnaýanlar, şoň arkasyndan pul gazanýanlaram polisiýa işgärleri, polisiýa bölüminiň ýol başçylary, prokurorlar, prokuraturaň işgärleri öýler gurnap owurluk, talaňçylyk etdirýärler. Inni adalet üçin halk nira barmaly. Bular ýaly bolsa diýip soraýar. Ýa-da şuny halk bilen okynansa, halk näme etmeli diýip soraýar. İlleşimiz. Şu bolýan zatlary halkymyza ýetirip berýäýin diýip tomaşaçymyz öz hatyny, ýüzlenmesini tamamlaýar. Size işlerinize üstünlük arzu edýändiňe. Köp sawol mikrowan doganymyz, illeşimiz, gazırlan gymmatly ýurduň içinden berýän habarlaryňyz üçin köp sawolun Allah ýalkasyn. Size de adalet, hak hukuky üçin ýylgün mähbetli işlere goşýan gazırlan gymmatly, taryhy ähmiýetli goşandyňyz üçin çäksiz minnetdarlyk ullakan Taňryýakan aýdýar. Inha mehriman doganlar. Türkmenistanyň owurluklaryň, talaňçylyklaryň, guramaçylykly jenayetlaryň kimler tarapyndan gurnalýanlygy, kimler tarapyndan etdirilýän we edilýän aradaky faktlardan ýene bir näçe sansyny siziň dikkatiňize ýetirdi. Mundan meýlägem Türkmenistanyň erkinligi, türkmen halkynyň azatlygy üçin göreçe gazırlan gymmatly taryhy goşantylar goşmaga dowam eder. Şolary ýaly illeşlerimiz halkymyz bilen bilelikde. Ýakyn wagtda ýeňişli tepkitlere ýetip toý saçakly gatnaşyp bermek hemmämize nesip etsin. Allah ýaryňyz bolsun. Inniki efir duşuklarymyza çenni. Hoş, sag bolun.